gördüňizmi? Adamlar konditsioner oýlap tapylmazdan öň yssyk hawalarda näme edipdirler? Gelin onda hawa sowadyjy sistemalaryň ýyllaryň dowamyna geçiren ütgeşmelerini göz aýlalyň. 1830-njy ýyllar Dr. John Gorey hasahana otoglaryny salkynlatmak üçin bir maşina oýlap tapýar. (1881-nji ýyl) Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň deňiz inženerleri ýaragsyz prezidentleri James Garfield'i rahat we salkyn saklamak üçin buzly suw batyrylan matadan sowuk hawa üfleýän maşin gurnaýarlar. Bu maşin otog temperaturasyny 7 gradus peseldiýär. Emma 2 aýyň dowamyna 225.000 kilogram buz sarp edýär. 1902-nji ýyl Willis Carrier adly ýaş injener Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň bir çaphanasyna sowuk rulonlara hawa üfleýän maşina oýlap tapdy. Muňa häzirki zaman konditsionerleriň doglaşy diýsek hem bolar. (1930-njy ýyllar) Ençeme ýyllar konditsionerler gatyly sesli we himik maddalardan dolu bolanyň sebäpli öýde ulanmak üçin amatly däldi. 1930-njy ýyllarda adamlar öz başlyk oto konditsionerlerini satyn alyp bilýärdiler. Ýöne olary buňa baý adamlaryň güýji ýetýärdi. Bu konditsionerleriň bahasy häzirki pul bilen aýdylanyna 165.000-dan 840.000 Amerikan dollaryna ýetýär. 1960-njy ýyllar Konditsionerler Awstraliýada meşhur bolup başlady. Olar gowrumy boýunça uly bolup, pençireleriň içine oturdulyp takylýardy. 1970-njy ýyllar Öňkü pençire oturdylýan konditsionerler merkezi hawa bölümleri bilen çalşyryldy. Ýöne 1994-njy ýylda bu enjamlarda ulanylýan Freon 12 adly sowadyjynyň ozon gatlagyna zeper ýetirýänligi sebäpli bir näçe ýurtda gadagan edildi. Häzirki döwürde şol bir wagtyň özünde hem ýyladýan, hem sowadýan konditsionerler hem öýde diýen ýaly ulanýşdy. Tehnologiýanyň ösmegi bilen kiçiräk pult hem de akylly telefonlar arkaly hem kontrol edip bolýan sistema häzirki döwürde giňden ornaşdy. Ve gelecekte elektrik kilowyny 90 götürmeçenli azaltjak ve gün energiýasy bilen işlejek konditsionerleriň ulanýşa girizilmegine garaşylýar.